Assalamu alaikum elleşler, hoş geldiniz, hoş gördük efire. Geceniz hayırlı olsun. Hay böyle. Salam işlep görsünüz mi? Havu, Huda şükür bolcu da hemmedat. Näme diýen? Näme diýen? Illeşler esasda jan saglyk. Nesip bolsa galan zatlarym düzedörs, çözörs. Bugün olmasa ertir düzedörs, ertir olmasa 2 ýyl ýöne. Hiç açana mara boýnaýmar illeşler. Justin, salamu alaikum ağam gomy. Menem oňa da şükür. Boşmy, wagtyňyz boşmy? Gelin efire. Onsoň illeşler, men dünkü eden efirimden bir bölek aýtmakçydan. Onsoň men hini Hytaýda okuyan wagtymda, mysal üçin häzir sen öz urunda okuyan. Ondan sen öz urun boýunça internetden, YouTube'dan ýa-da Amazondan bir zat satyn almaly. Kitap satyn almaly, bolmasa tapaýdy ýok, makala satyn almaly, şonu da satyn almaly. Adam haçanna sen Hytaýda okuyan türkmen talip bolup, şonu satyn aljak bolsaň, birinji sen Türkmenistanyň berýän bank kartyny ulanyp bilen ok. Türkmenistanyň berýän bank karty hiç ele global sistemada zat satyn almak üçin ulanyp bilen ok. İkinji, sen Hytaýyň berýän kartyna ulanyp bilen ok, Hytaýdakylar bar. Olar daşar ýurtlaryň raýatlaryna kart berenne, diňe sen Hytaýyň içinde näme transaction edip bilen, ýöne başga ýurtdan hissa satyn alyp bilen, pul uradip bilen, saz edip bilen. Onsoň bizine seredin illeşler. Bir giden türkmen talip bolup, Hytaýda okuyan türkmen talip bolup, bizini näme öz daşar ýurtdaky kursdaşlarymyzdan wara ne plany gaýrat edip sen maňa kömek edäň, men internetde zat satyn aljak. Biziň öz seredine biziň öz bank kartymyzy işläni ok. Biziň öz bank kartymyzdan biz ulanyp bilemiz ok, şu Amazondan ýa-da başga urdatlardan satyn almak üçin. Şoň üçin biz seninkini ulanaýar zat dip şey öz günümizde görýärdik-de illeşler. Bolmasa wara illeşler pikir edin häzir Türkmenistan Orsiýetiň kiýaly ýa-da Iranyň kiýaly bize garşy hiç sanksiýa goýulmadyk, dorymy? Biziň ýurdumyzda para hatmaşan, gülýärmişin, ýöne şonu da öz sistemamyzda, öz jemgyýetimizde bizde şu dünýäde işläjek bank kartlarymyz ýok. Onsoň men pikirimçe iň esas häzir Türkiýede iş saklap bilmersiň, dorymy? Onsoň sen häzir Türkmen bank kartyny öz puluňy aljak bolanda hiç sat bilemok. Onsoň şoň üçin sen näme etmeli? Sen Türkiýanyň bank kartyny zadyň almaly bolan. Ýok bolýar. Häzir sen öz maşgalaňa pul berjek bolýan. Sen şonu öz şu Türkmenistanyň bank kartyny ulanyp bilenok. Sen ulanyp bilseňem, ulanmarsyň näme üçin? Bizden resmi kurs diýip bir zat bar. Ondan soňra biz näme Garawazynyň kursy diýip bir zat bar. Häzir resmi kursa seresem 3 manat 50 tenge. Kim şu ýagdaýda kim uradar? Hiç men uratmaýar. Şoň üçin illeşler hawa näme? Biziň şu bank kart bolan hakkymyz, hukumymyz bar. Şu wagtky ýagdaý hiç bir ýurtda ýok. Eger bolýar sen ýurduň Venezuela ýa-da sen Orsiýetden gelen bolsaň ýa-da başga şu Amerika garşy düşman ýaly bolýan ýurtlardan gelen bolsaň, sen sana goýulan sanksiýa sebäpli şu switch sistemany ulanyp bilen. Şoň üçin halkara pul geçirme sistemany ulanyp bilen. Ýöne türkmenler näme? Biz näme üçin ulanyp bilendik? Bir üýtgeşik sebäp barmy?
Düşünüyorum. Biz kendi bir Amerika karşı neme demzok, bize koyulan hiççile kendi bir sanksiya da adam yok. Yine şunu da bizde hiççile bank sistemasi yok. Hadir sen daşar yurda siyaset etsek deysen sen pulunu ne? Naltal gitmeli olan. Gözüne geliyor. Sen öz kartında da adında koyup bilen ok. Yönü hani böyle tarafına görsen min tanı yani himmet tanışlam daşar yurtlu tanışlam. Daşar yurttaki kursdoşluğum. Odan daşar yurttaki işteşlem. Olan hemmesi kartulun ne? Olar tersine var ya, gengöre, mahtumolu. Sen pulak giden ne yapmış kartulana mı? Seret hemmesi kartulun ya, sana ne yapmış gerek nalıp pul. Eğer sana öz pulun getirsen ne yapacak zaten bana? Çünkü hava iyileşir, şolun bir yönü koyucu, şolun bir bizim yönü koyucu, hakkımız, hukukumuz, esasına bir mir zatırda. Seretine, daşar yurttaki yine Xitayň hökümeti, Amerikan hökümeti, Ýewropaň hökümeti olar Marsa uçak bolup beren wagty bizde ne ýöneköýje bankkart ýok, bizde ýöneköýje zagran pasport ýok, düşünýärmi? Ha. Muhammed we aleykumussalam. Gowmýag daýlan Muhammed. Gel efire goşulsana Muhammed, gel gürleşelim. Yani men illeşlemeden şu Türkmenistan'ın bank kartı boyunca gurulun verip oturdum. İlleşlemede aýtýas. Şu näme bank kart sistemasi şonam çözmeli. Türkmenistan hökümetinden çözmegini talap etmeli. Şu jemgyýet bolup jemgyýetde şu temalary goýga. Otaň ertesi gün meclise ýüllenýärmi ýa-da hökümete ýüllenýärmi? Talap etmeli ne? Gadırdan plany. Biz 20 ýyl jasyrda ýaşaýas. Odan şonu da bizde normal işleýän zat ýok. Bank kart ýok. Maltym prosta TikTok orsungyda girip bilenmek gözleýän TikTok efire girerler. Awo, bolýa Muhammed Arkaýyn. Ýöne bara Muhammed bilýärmi? Başarsan Ýewropa geçsen Orsetde galma, Orset yaman hukly. Ýewrop Polşa git. Şu Polşa gitýän illeşlemeli. Eger gitmekçi bolsaň ýazmaňa men saňa kömek edeýin. Tanışlymda. Oňa Hudaýa şükür özüňiz näle gowmy. Onsoň illeşler şu özüňiz pikir ediň. Zagran pasport ýagdaýy boýunça da näme sebäpden Türkmenistan hökümeti wara 5 ýyl geçirdiler. Ana şolum bir Hudaýa şükür. Ay bolýa, gowul soňuz bolýa näme diýeň? Gowul soňuz bolýa. Problema gaty köp. Biz birleşmeli, hökman we bile işlemeli. Hawa birleşmeli, kanun boýunça arza ýazmany öwrenmeli. Bir başaryp bilse gromaçylyk hereket etmeli. Soň eger uly işler kyn boljak bolsa, bolýa kiçi işlerden başlaly, näme edip bilýäs. Taliplemede kömek edip bilýäs. Şu zagran pasport boýunça bolmasa, bank sistemasy boýunça. Şu bilýärmi? Arada Türkiýede näçe türkmen talipleri öz oku üniversitesinden atçyslenýär bollar. Onsoň şu atçyslenýär bolan taliplerin esasy sebäbi nämemişin? Sebäbi şu Türkmenistandan iýeren pullary wagtynda üniversitede geçmenler. Ondan üniversiteden bolýa indi biz garaşyp bilen dok diýip olary şonýal deport edip näme açdym kyn. Hawa dowanjan. Onsoň bilýärmi? Şu inni pasport bilen zagran pasport boýunça, onsoň viza kart boýunça o meseleler aýyrsaň bara Türkmenistandan alyp barylýan şu näme içerki deportasiýa da bara. Mysal üçin häzir sen Türkiýede 10 ýyl boldun, otaň Türkmenistana dolanıp bardyň, sen öz pasportyňy düzeltdiň, dokumentlaryny düzeltdiň, ondan soň sen häzir Türkiýede bolýa, Orsetde ýa-da Ýewropa, Malaziýa gitjek bolsaň da sana inni düşündirmän şu aeroportda seni saklap bilýärler. Ana şolum
Şolan bir kanun ileşer. Şonu ýazadan bolmaly. Men öz habarlaşýan tanış ileşlemma. Şolaram aýtýa ine magtymly. Men geçen ýyl may, fevral aýy töwerekde näme Ýewropa gitsek bolamda. Olar aýtdy dokumentim düzüdi. Mene iç priglашение ba, mene viza ba. Ýöne şonu da Türkmenistanyň şu aeroportdaky işgärleri. Şonu aeroportdan geçirmenlerler. Onan şol illeşimde şoňa tutlaşyp dur immigrasiýa bilen. Ana şolam ýöneköý jadatlar illeşer, ýönegiňden hatda şo biziň türkmen halkymyzdan, biziň özümizden kän bir talap etmän, şu meselelere hakyna kän gürlemänligimiz üçin şu erwet derejä ýeten. No. Şoň üçin görüşmeli, şoň üçin jogapkarçylyk almaly. Eger serede otursaň illeşler ýatyna kadar iýim ýok, hiç açanym goldurmuşdy da ýaşamaýas. Odan ýöneköý jadatlar illeşler. Hökmen mysal üçin näder aýdaly näsen ýurduň içinde. Soň hawa sen gorkudan ýa-da başga sebäplerden hökümete kritik etmek isläňok, hökümete garşy çykmak isläňok, zat etmek isläňok bolýar. Onu eger hökümete kritik etmekden çekinýän bolsaň, sen başga hereketler edip bilem. Sen şu öz düşen ýagdaýyň ýa-da garnaşlam düşen ýagdaý boýunça sen Türkmenistanyň içinden jurist tutup bilem. Hakykatdan hem biziň näme ýurduň içinde biziň juristlerimiz bar. Ondan sen şu prokuratura sen hat ýazyp bilem. Onuň Aşgabatda bizde ombudsman bar. Sen Aşgabatdaky ombudsmany da hat ýazyp bilem. Ine sereden aýarlawan kadrdan biziň ýagdaýymyza sereden biz var aeroportdan daşary ýolda çykyp bilemdik. Ondan aeroportdaky işgärler bize de düşünüränok. Sen näme üçin şu daşary ýolda çykyp bilmeýäniň hiçim düşünürüş berenok. Gaýrat ediň-de şol idara serediň öçüdüň. Ana illeşler şolam hereket. Ýöneköýje hereket ilk başda bar. Eger hawa kritik etmekden çekinýän bolsaňyz, onu bolýar. Jurist tutup şu prokuratura habar edip bilýär. Eger juriste ýagdaýyňyz ýok bolsa, onu biz bilen habarlaşyň, biz kömek edip bilýär. Türkmenistan içinde jurist tap bolýar, dogrymy? Eger bolýar, jurist gerek gelýär, onu özüňiz baryp şu hat ýazsaňyz bolýar. Magtym şol problemalary blogger gürlesede birdatlar ýitgärdi. Hawa, elbetde şu ýuwaşykdan men pikirimçe de Muhammed, şu ýuwaşykdan birinjiden başla. Birinjiden şu aktivist, hökümete opozisiýon bloggerler şu hakda gurrun etmeli. Ondan soň ýuwaşykdan şu hökümete opozisiýon bolmadyk bloggerler, ýöneköý bloggerler, olaram gurrun etmeli. Ondan olara da edil ýanky diýýärler. Bolýar, ine sen blogger kritik etmekden çekinýär. Näme sebäpler boýunça, gorku boýunça, maskala boýunça, ýa-da sen Türkmenistan içinde şoň üçin sen kritik etmekler. Bolýar. Ýöne sen şonu da edip bilen zadyňyz näme? Ine gaderli illeşler düşündirip bilýäňiz halkyň öňüne çykdy. Illeşler ine siz daşary ýolda gidip barýaňyz. Ondan siz şu gidip baraňyzda aeroportyň işgärler sizi saklap galyň. Eger şolar saklap galsa, şolaryň size düşündirmäge borjy bar. Şolar hökmen düşündirýärler. Hiç bir sebäpsiz sizi hiçim aeroportda saklap galan ýok. Eger kimdir biri sebäpsiz sizi goýbermese, onu ine biziň näme prokuratura ýazjak hatymyzyň misaly, şunu alýaňyz, göçürýäňiz, öz adyňyzy, maglumatyňyzy goýuşdurýaňyz we prokuratura gönderýäňiz. Ana şolam bloggerler uli şekli bola ýöneköý zatlar. Bloggerler hemmesi haram zanda ýalaka. Olar oturan ýerinde haram pul gazanmak. Ýa şunyň ýaly etseler, helal işip gelenler bolsa, okuçuluk maşenstwy bolmasa iwerte deport goýman. Adamlar bu döwlete kritika däl. Bul sen hakyny talap etýär. Doňýamay efir ýadyňa menki. Hawa Justin ýa-da adaçyk doňda efirim bar. Şunyň ýaly etseler helal işläp gelenler bolsa, okuçuluk maşenstwy bolsa iwerte deport goýman. Hawa ýöne bar illeşler. Ine hazır menden sorasaňyz, men pikirimçe şu näme? Aňsatdan hakykatdan hem şu köp bloggerler olar ýalaka,
Käbirse şo Mails Dubai ýaly olar maşenlik zat. Ýöne şonu da ine biziň Hudaýymyzyň bize beren jemgyýeti şul. Biziň Hudaýymyzyň bize beren ýurdu şul, ýagdaý şul. Şoň üçin näme etmeli? Berilen ýagdaý bilen, berilen ýurt bilen işlemeli. Ay borda maşenlik bolsa näme? Maşenlik däl blogger tapýança gözlemeli bor. Böyle yalaka bolsa näme? Yalaka däl blogger tapýança gözlemeli bor. Başga nä saýlara saýlawmyz bar, dogry. Şoň üçin hawa näme? Ruhtan düşmän. Nesip boda bir-birimizi gollap bir netije hökman gazanýar. Ruhtan düşmän kan. Hawa. Ondan sonra illaşlar. Şo men öz tanışlam, habarlaşan adamlar bilen ýazyşamda meni ilm dama aýtýan. Eger sen wara şo kritika etmekden gorkýan bolsaň, çekinýän bolsaň, eger sen günümel opozisiýada gitmäge gorkýan bolsaň, çekinýän bolsaň, bolýa mesele ýok. Sen öz edip bilýän zadyň ede. Sen näme edip bilýän? Mesela sen Türkiýede ýa-da sen Türkmenistan içinde sen näme edip bilýän? Sen hat ýazyp bilýän. Sen sorap bilýän, sen prokuraturadan sorap bilýän, sen migrasiýadan sorap bilýän. Bolmasa sen internetde girip, şo näme, şo aeroportda saklamagyna garşy prokuratura berilmeli hatyň näme mysaly bar, primer bar. Ana şonu adamlar görkezip bilýän, ine adamlar biziň hatymyz. Ne sen şu ýagdaýa düşdüňmi? Sen şu hatdy göçürýän, öz maglumatyny goýýan, o ertesi sen prokuratura barýan. Düşünýänmi? Şo ýöne koýja da hukman wara illaşlar. Eger ulyş edip bilmeýän bolsak, ulyş etmeýän gerek ýok. Biz kiçik etsegem bir ul zat etdiňimiz bolýar. Ýöne koýja prokuratura hat tawşyrmany öwrensak, uly zat etdiňimiz bolýar. Eger biz ambusmen bilen gürleşmäni öwrensek, uly zat etdiňimiz bolýar. Ýöne koýja mysallar dogrymy? Ondan wara illaşlar. Döwlet işgärleri halk üçin işlemeli, halk döwlet üçin işlemeli. Seret Muhammed 100% dogry aýtýanda, ondan seret agam ýene bir zat aýtjaklar. Men hini Türkmenistanda wagtym. Men haçanna öz agran pasportum boýunça surata düşmäni bardym da. Ondan soň berdäki offiser maglumatlar alyp durka, olar menden soraýar, "Magtuma sen nirä gitmekçi, näme okumakçy?" diýip soraýarlar. Ay menem aýtdan, "Agam men Hytaýa gitmekçi, Pekin'e, paýtagtyna." Oso Hytaýda şuňa go okumakçy, öwrenmekçi, zat etmekçi diýen. Olar aýtdy, "Magtumaly, jigim ýaman go etýän o bara, gaýrat etdi, eger Hytaýa sen de go oku, go öwren." Onsoň näme diýen? Offiser aýtdy, "Serede biziň düşen ýagdaýymyza" diýen. Yurt yumrulup çöküp gidip barýar. Migrasiýa ofiseri aýtýar şo. Yurt yumrulup çöküp gidip barýar. Şoň üçin gaýrat etdi sen Hytaýa gitdi, go oku diýip nemetdi, düşünýärmi? Şoň üçin men pikir etýän illaşlar. Kän bir hökümet bar, hökümetiň işgärleri, gel aýdalyň sadece hökümetiň pes derejäki işgärleri, hökümetiň menejerleri ýa-da ofisserleri. Hökmen olar näme şo bize erwetlik niýetleri ýok. Yani olar her gün yatıp bana şu halka ziyan yetirini pikir etýän ýok. Olon köpüsi mara biz ýaly adamlar. Olon gözleri var. Olam görýärler ýagdaý nähili, biz nähili güne düşdük. Ondan men pikir etýän. Eger şolara mümkinçilik görseň, şolara bir azajyk näme, bir hopsuzlyk mümkinçiligini berseň, şolaryň gürlejekden. Sebäp pikir ediň häzir ertir mysal üçin sen bir hökümete tarapyna işleýän, onsoň sen näme hökümeti kritik etýän ýa-da hökümete tarap opozisiýa geçsen, onsoň edir şu wagt etsen, şu wagt hökümet seni ýoklaýar. Ýöne şolary haçanna şu hökümet işgärlerine näme hopsuzlyk mümkinçiligini bersen, sen hökümeti kritik edende ýa-da opozisiýa gidende, men 100% bilýän hökümetden çykjak adamlar gatykän. Hökümetden şu hökümet edaralarynyň, şu öz işleýän edaralaryny kritik etjek, şolaryň ýanglışlyklaryny görkezjek adamlar gatykän. Ýöne şu wagtlykça olaň kän bir mümkinçilik ýok. Biz deport bolanda 150 adamy 24 saat sakladylar diýär. Hawa.
Seri ol jangyňça. Men pikir etýän, ine siz aýdyp bilseňiz, şu ýazatlarym aýdyp bilýärmi? Hukman wara siz bar bärik gelip ine men hukmada garşy köçä çykalyn zat dip. Eger wara islemeseňiz onu ýala gerek. Sizin hukmuňyz birinji zat. Ýöne siz häzir öz oturan ýeriňizde näme edip bilýäňiz? Siz bilen bolan wakany ýazyp bilýäňiz we näme beýlekler bilen dokumentasiýa edip bilýäňiz. Ondan soňra siz häzir migrasiýa barsaňyz ýa-da prokuratura barıp, siz deport bolsaňyz sizin ýagdaýyňyz nähili şonu sorap bilýäňiz. Eger siz size bara mysal üçin häzir prokuratura bir peçat goýanynsa, içerki deportasiýa edip, mysal üçin sen plany 5 ýyllap Türkmenistandan çykyp bilen dip deport edilmesi. Onu şoň tersine siz sorap bilýäňiz. Ine maňa bara şu kagazyň aşagyna kanunçuluk haýsy kanuny garap şu kararyň çykanyny görkezýär diýip şolardan haýyş edip bilýäňiz. Täbi ýalňyşmasam köpçülükde hiç ýyly bilinenok, aýdylanok, mysal üçin bizde şu kanun bar, seni içerki deportasiýa goýup bilýärler zat diýip bar. Çünki belli bir derejede şolaň etýän işi bir kanun. Eger hakykatdan hem kanun bar bolsa, kanunun dayanýan bolsa, onu biz bilmeli. Son geljekde şu ýani gowy işler edip bolar ýaly şu kanuny wara hereket edip bolar ýaly. Aýtdyşdym, soradym, näme sebäp bar adam öldürüp geldikmi diýe bagyryň polisiýele gyýrdym. Hawa elbetde bir pikir ediň sen näme? Mysal üçin häzir ilesle pikir ediň halkara praktikasyna nähili. Mysal üçin sen Orsetden ýa-da Türkiýeden deport bolan. Ondan sen şol ýurda mysal üçin 3 ýyldan 5 ýylaçany şol ýurda sen barp bilen ok. Ýöne başga ýurtlara sen gitsek diýsen gidip bilýän, hiçlik mesele ýok. Mysal üçin sen Türkiýeden deport bolan. Bolýa, Türkiýe gitsek gel. Men Ýewropa gitsek, men Orset'e gitsek, Amerika, Kanada, Malaziýa. O ýer gidip bolmaly, Hytaýa gitsek, hiç mesele ýok. Bolmasa Türkmenistana seretýän bol bar, serenin bir illeşlemiz köp baýtlap taşaryp bolup öýlerine gaýdany onu tutuşlaýyn ýurtdan çykaranoklar. O bir absurda düşünýän belleşdi. Onu ýaly bolmaly. Ondan hawa hemme probleman diýwi köki birde ýöne sen dogry aýtýan magdym. Kiçijek zatdan başlamaly. Hawa kiçijek zatdan başlamaly. Näme üçin hiç ýere çykarmaýar? Sadece Türkiýeden deport goýulýar. Biziň hökümetimiz hiç ýurda çykartmaýar. Hawa ana ol janyýetde. Şol bir kanun. Eger Türkmenistan hökümeti kanuny esaslanyp şu karar çykaran bolsa, onda biz haýsy kanuny esaslanyp karar çykaranyny görmeli. Adam çok köpçüligi aýdyp bilerler. Her bir raýatda aktivni içek bolmaly da, jemgyýet döretmeli. Hawa aktivleşmeli, jemgyýet döretmeli. Justin, assalamu alaikum. Waalaikum assalam, salamu alaikum. Matumulishka, iyileşler, yaşmaýardylar, armandaro. Ay Hudaýa şükür. Saglyk bolsa bolýar galanym, netip bolsa ders bar. Hawa, doğru aýdýaňyz, saglyk bolsa bolýar. Ay, menem şu grip tekipdirdi, onu iyileşlemedilen bir gürleşsem mara bir näme ünsüm gider diýip bir näme söhbetdeşlik edäýin diýdim. Ay böyle. Seret Justin, men düýnemi aýdyp durdum, ýaňam aýtdym da. Şol Türkmenlerde vida kartynyň bolmagy. Mesela sen häzir näme Amazon'dan, YouTube'dan ýa-da başga ýerlerden servis, produksiýa satyn aljak bolanda da. Sen Türkmenistan bank kartyny ulanyp bilenmi? Sen daşary ýurtdan bank alyp şonu ulanmaly bolýan. Düşünýärmi? Olam 20-nji asyrda pikir etsen Amerika, Ýewropa kosmosa şok bolýar. Bizde pasport, dokument yok, bizde bank kartı yok. İyileşler, mene on gurglemet çekkär, inwärk stüppen işe daramdan hem bir firmadan neme bir 1300 manada var ha. Neme tuppen waswan bir kart alajak kolumda. Eştilýärmi men köp swýaz bir hilegrek kolim.
kart alacak kolunda 3 gedek bardım o inni gel ahiri me 50 manat diýdiňde welin çykardylar ey görmeýänler slaydy ýasadyk bolin kendisi meýänler slaydy inni biz nirde Amazon nirde Visa kart ey beýan sözüm ýok ay bar. Yeah. O zaman sen hem aýtdyň mı Justin o başlam näme application prosesi bilmendir 50 manat tölemeliň. Hey. Hawa näme Ferhat Justin belli derecede hazır kuruluşunda şu bank meselesinde idaradaki işgärlerin para almaklığı eýem biziň halkymyz biziň näme bir opşu jemgyýet edip däwiminde değişdi bolýar. Oňa belli derecede türkmenleri olaňyň jogapkärçiligi bar. Bolmasa türkmençilikde var illeşler jemgyýetde häzir sen bir kömek etseň ýa-da bir servis berseň hukman bir men para almaly, men özüme peýda görmeli diýen düşünje bar. Ay bolýar illeş. Can saglyk gozagy or gripden urulýar. Ondan illeşler şu korrupsiýa ýagdaýyna da häzir Singapura seretsen de Singapur olar nädip çözüpdir? Olar şu korrupsiýa ýagdaýy boýunça idaradaky adamlar aýlygy gatterbet uly. Ondan misal şuna häzir sen öz 50 manat alanma, ondan 50 manat alyp öz işiňi ýitirenme degen nokta. Sen öz aýlygyň näçe? Mümkin 50 000 manat aljaksan, mümkin sen 15 000 20 000 manat aljaksan. Doğru. Ondan hawa birinciden ýokary aýlyk, ikinciden eger korrupsiýada tutulsaň, sana näme birinji bilen işiňi ýitirgen, sen işsiz galýan. Korrupsiýa bilen tutulsaň hawa. Şoň üçin näme bir hile adamlaryň öňe saýlanmaly bolýar, dogry. Eger ýokardaky näme uly aýlygyny saklap, iş şol işte işlejek bolsaň, sen korrupsiýa goşulmaly. Ay. Ýoşlukdan öwreni berersen näme diýen. Gadym ýanyna kinidem ýüşe ýaryn otel. Hawa illeş. Arada var estim şo. Näme täze el wagty daşowda website bolmanlar diýer. Adolf korrupsiýa haram pul ganna sinipdir adamlaryň beter bolsun. Awu bir biziň Dogry ma ýa mena ulalaşýan soň bilen. Ýöne illeşler aýtdan kan bir ruhdan düşman. Nähip bolsa düze 4 var. Ilki jemgyýetimiz düzedip başlar. Ondan ýoşlukdan hemme adam edaralaram düzeler, pasportam düzeler. Ay böyle. Adolf salam aleikum. Gomy ýagdaýlaryň näle goşşaklaryňyz barmy? Esselamu aleyküm rahmetullahi ve berekatuhu edil adamlar. Utarmadyňyz aýsyzam mara. Birine kysar ikincisi çykýar, bal etdiňiz, gülýär ýurdumyz bar. Alhamdulillah. Gülýär ýurdumyz, gülýär viza kartymyz bar, dogrymy? Gülýär pasportymyz bar. Gülýärlik içerki deportasiýa we sen daşary ýurtdaky işleýän ýaşaýan illeşlemez öz ýurduny barsa, ýurduny barmakdan gorkýarlar. Ondan ýurduny barsa daşary ýurda goýberlenok aeroportda. Gülýär söz ýok. Ondan bir ýerde işleýän gülýär. Uşaklar o boldy. Başga näme gerek? Näme? Näme diýen Adolf? Urs ýok diýe başga näme gerek diýe. Urs ýok diýe. Yo, urs ýok bolsa sen nahar emel bolsun abi, sen bir işle. Yok, Adolf, urs ýok bolsa sen nahar emel bolsun abi. Sen urs ýok bolsa Men doňdum, sen doňdum.
Sen öz çağalan götürmeli, sen öz dokumentini, pasportunu almalı, siyahat etmeli. Ya da onun yanlayan zat yoktur konuda. Adur, sen öz komşuluğuna seret sen Gazaklara, seret Özbeklere, seret Türkmenlere, olara dar olup gitti. Var ya, en olmadı bizim yaşayışında şolon ki olsa da öyle, yani olon ki da. Alo. Ağam sesin Ay. doňýar ama VPN'in o derece. İsteyen mi? İsteyen mi ne? O eşden. Oo. O zaman urs yok olsa ne naharim lan biz? Ya urs yok dip garamayak ya şey sürmüşsün anama. Razı ol vermel mi? Türk'taki illeşlemede serede olur da dokumentsiz öz yurduna varmaktan korkup yaşapıyorlar var. Nirele dostum diye. Men Amerika'dan Trump'ın garnası var. Oh. Ay ağam, emme yurdun wagtyny gaçyp gidenler öz yurduna başga yurtlara enni belki Türkmenistanyňa muraýatlar şuma şol ýolla bolaýmasyn o. Awu, şol ýolu, ondan şol ýoly näme gidirmek üçin, şol ýoly çaltlaşdyrmak üçin, şol ýolun üstünlikli bolmak üçin türkmenler bar. Jemgyýete aktiv bolmaly. Türkmenler şo ortağa çykyp öz meselesini aýtmaly, öz ýagdaýyny köpçülige bildirmeli. Hökman menem aýtdym ýa-ni. Hökman bar, siz hökmet sene doňoňok eşitýän arkan sen. Ondan seret. Hökman bar, sen ortağa çykyp doňoňok. Ortağa çykyp bar. Sene opozisiýa, hökümete opozisiýa Sen bolup doňýar kritika diýen, men etmesen doňam. bara, kritika etmesen, sen diňe öz ýagdaýyň boýunça halka düşündirben bilen, öz ýagdaýyny sen köpçülige aýdyp bilýän. Mysal üçin pasport ýagdaýy, viza kart ýagdaýy, dogrymy? Türkmenistanda uruş ýok dip o meseleni hem çözmeli. Uruş ýok dip näme sen bize uruş wagtyna ýaşaýar. Sebäp o wagtdan ýaşaýyş derejesi bar, biz bilen deň-de Türkiýede. O wagtlarda olan kim bulaşık, Türkmenler kim bulaşık. Ağam, Yes, hawa, aýdylar. Sina dit bardak badar o bilen, musulman ýolundan. Hawa. Şu Sina bolup biler, o Türkmen başına gelen Sina. Näme üçin sen yurdun içindäki hemme zady şu yurdu sürýär hökm edýänlerden görýär. Halkyň ölümlerini görmeli bolsun aro. Hawa, görýärse aýdyp dursa, efer dinleýändämi? Aýtýar şu korrupsiýa almagy, şu halkyň öz däpdesturi, biziň jogapkarçylygymyz. Ondan Türkmen halkynyň öz aktiv bolmadylygy, Türkmen halkynyň öz meselesiniň ortağa çykyp näme paýlaşmadylygy, şolan bize bagly. Şu biz çözmeli şu meseleni, ara. Menem ýaňam aýtdymy? Hökman senler ortağa çykyp hökümete opozisiýa bolmasa kotaň bolýar, Şöyle sen öz bilmeýän ağam. ortağa çykyp aýdaý diýen, ara. Hawa? Ağam men internetim doňýar ýa senki doňýar şu ýokul ham gurlaýsynlar. Yok orada. Sesim ýar turk gelýär. Sen nirden girýän Türkmenistan içinden girýän mi? Ha, o men garawymdan girýän şuma. Mar garawym. Onno var Türkmenistan içinde internet goýdaý bolay mesela. Sen men ýanymda gülýärli mesele ýok. Bilemek men Türk sim kartlaryny girýänler bar. Türk sim kartdan bardym. Ýanymdan şonu roaming töleýän. Türk'te işleyen mi ödüm? Ýok, Türkmenistanda diýän şuma. Türkde işledim o.
Ha, soň Türk'e gaýtmak niýetin barmy? O zaman Fikret Adolf yan kayda mesela. Orada işçilikle. Yo, bolýan. Pekarny işledik ara 3 ýyl. Sen hazır Türk'e barjak bolanda ýa-da Orsiýada işe gitjek bolanda aeroportda saklap kalsalar sen näme diýjek? O zaman aeroportda saklanýar, olar saňa hiç ýerde düşünýärler, näme üçin saklanýarlar? Bolmasa sen dokumentlerini zatlaň düzüw. Ana şoňa näme diýjek? Aynam dokumentim düzüwlesin, näme näme düzüwsiz bolman? Bolmanam bilen. Boy ýurdum dep bardy diýär. Yok, Adolf. Libo yurtdan sen Türkmenistandan çıkıp bilen ok. Başka yurdun hakkında gurrun yok. Sen Orsiýada gitjek bolýan, sen Hytaýa, Malaziýa gitjek bolýan, sen şu yurda gidip bilen ok. Seni aeroportda Türkmenistan hökümeti var, saklap galýar, sana aýtýarlar. Inim, sen çıkan ok şu ýerden dik bar. Bolmasa sen dokumentin hem dedi. Onsoň seren Adolf men aýtjak bolan adam. Men öz habarlaşýan illeşlem bar. Şolar şo ýaldaýdy. Onsoň ara olar häzir migrasiýa baryp näme sebäpden meni goýbermediňiz diýseler, migrasiýa şolara jogab beren ok. Migrasiýaň aýtýan zada, ay illeş ýokardan gelen karar. Düşünýärmi? Ýokardan gelen karar sebäp bolup bilmede sen bir adamyň daşarýda gidip bilmelirini bar. Onsoň şol illeşimizin suwda ýüzem tutdy, prokuratura ýörütdi, arza ýazdy, migrasiýa garşy. Ine şolar meni bir kanun ýurtyň içinde saklaýarlar diýip. Ondan suwda mara nähil karar çıkardı. Suwd karar çıkardı. Hakykatdan migrasiýanyň şol etýäni hereketi hiçle karara esaslanmadyk. Diýmek, şu migrasiýanyň etýän hereketi bir kanun. Şu migrasiýa çıkaran kararyny ýatyrmaly diýip baran. Düşünýärmi? Ana şol ýönekeýje da Fikret Adolf biz bir ulgurruna towa ýönekeýje bir pasport boýunça, ýönekeýje viza kart boýunça sen ýurda girip bilmeň, ýurtdan çykyp bilmeň, dogrymy? Aslında elbetde sen aýdysyň ýa, jemgyýetiň öz meselesi, jogapkarçylygy. Aham. Ferhat sana şey diýen, bol düşündim ben ama diýjeklerdi. Gözellik diýe seredýän adamyň gözündedir diýer. Yani sen näle gözden baksan şol adam görürsin. Libo dört ýurdun aýtmaňa men şol ýurdun kemçiligini aýdyp berdim. Bolay. Awu. Fikret Adolf kemçilik bolan bile kan bir aýt Libo ýurdun adyny aýt. Bolýan Fikret Adolf bir zat eden. Kemçilikde mesele yok. Men seň bilen ýalaşan hemme ýurtda kemçilik bar. Hemme adamda kemçilik bar. Yanlışlyk hereket etýän ýerimiz bar, yanlış gürleýän ýerimiz bar. Hemme kişide bar. O hakynda hiç mesele yok. Ýöne mesele Türkmenistanda näme? Şo kemçilikler çözülen ok. Iň bazawy meseleler çözülen ok. Pasport meselesi çözülen ok. Şu aeroportda saklap galmak mesele çözülen ok. Viza kart mesele çözülen ok. Bolmasa o kemçiliň bolan öle kan bir ütdeşik bir näme? Türkmenistanyň ýetmezçilik ýeri ýok. Islenlik ýurtda bar. Nirek sen bara bizden erwet kemçiliklerim bar. Düşünýärmi? Şoň üçin kemçilik bolan öle kan mesele ýok. Bolýan kemçilik bar da. Bolupmuşyn. Orsiýetde daşa ýurda çykjak bolsa orsun raýatly. Anlaýadanym waýny berdiň gorkazdy bilýän. Onu gulluk etmedik bolsam daşa ýurda çykaran gulluk edenem bolsam täzeden uçakda durmaly, şu uçakdan geçen soň gidip bilýän daşa ýurda. Indi we urşa gitsen ölýän. Yani 50-50 de şansın 50-50 der 70'e 30'lara. Çünkü ayarlar alıp başladılar oje swäz istedip dronlar ulanmak üçin. Indi ağam şo ýurt gow diýjek bolýan. Yani şolay alyp ýurt bolsa bolmaly. Yok. Orset şolar ýurtlara çykyp bir nokta şolay problema da sen aýtşyn. Yo, men şolay problema ýurt aýtdym men şuma. Ne olaram çykaran. Ýöne. Awo. Doğru. Men pikirimçe sen menden gowulýan şo Orsetde uruş edip durar, dogrymy? Onsoň sen aýt şu Türkmenistanda hiç uruş barmy? Mümkin biz bilmeýänler uruş gidip duran hakynda. Ya Türkmenistan uruşa taýýarlyk görýärmi, näme? Orsetde uruş ýok resmi. Resmi uruş ýok.
Orsetlik. Ne Orset'te resmi del uruş ba, onsoň milyonlarca adamlar ölýär Orset'te. Resmi del uruş ba elbetde. Bizde de var resmi del uruş, yani ekonomikanın düşüşü, olan bir uruşun bir görnüşü de. Yani uruş aslında bir ýurdun ekonomikasini çökertmek, diňe eskerini öldürmek değil, şonun yerini almak, şonun stratejik yerlerini basıp almak maksatdan uruşulýar. Yani uğur çöle hiç olmaya. Bolýar. Adolf gel, men sen bilen ýalaşan şu ýerde. Eger hakykatdan hem şonu ýaly bolsa, migrasiýa ýa-da Türkmenistan. Yo laşmaam, sen maňa neme getir, delil getirip ber, arkaň guruşuly. Bolýar. Onda wara birinciden ýalaşmak men pikirimçe Türkmenistana hiç ile uruş ýok. Hiç bir ýurt Türkmenistana garşy hereket edenok, Amerika, Ýewropa, Orsiýa hiç bir ýurt Türkmenistana garşy hereket edenok, hawa geopolitika ba ýöne ol uruşda. Şonuň üçin Türkmenistana hiç ile esas ýok adamlary ýurdun içine saklamak. Sende kanun boýunça esas bar. Nähilek, mysal üçin sen näme? Pedofil. Mysal üçin sen gatterwet. Ya, daşyndaky owan many, hem üçin sen düşünýär. Yani daşynda bir agresiw bir neme bardary, ırk bar. Owan, yani içinde 70-80 tane nemer var, içinde millet var, sen her wagt topurup bilýär, senin çıkarıp bilmersin, her o hemmesini ýurdun daşyny özüne stratejik rezerw alyp galmaly bolsun, her bir akıl we mantyk bar. Bolýar, sen Özbekistana şey diýip bilýärmi? Sen Özbekistan we Tadjikistana olara urşda. Olar adamlara arkayn siýasat sade edip bilýär, mesele ýok. Ýöne Türkmenistana gezek gelende bizde gizliň uruş bar, göze görünmeýän uruş bar, oňa düşünýärmi? Onsoň wara seret Adolf, häzir hakykatdan hem uruş ba bolsa-da biz Türkmenistanyň raýaty hökmüne şolara kömek etmekçi. Ýöne sen aýtýan uruşyň hiç ýerde düşündirilenok, aýdylanok, gizlin, men pikirimçe ol bir bahana. Sebäp migrasiýa baranda ýa-da sen prokuratura baranda sen iň bolmanda mejlisde baray, bir işlemeýän idara we mejlisde. Şolaram düşündirenok, şolaram sana berenok. Näme sebäpden sen ýurtdan çykyp bilmeýändiň hakynda. Düşünýärmi? Olan berýän jogaby näme? Ay agam, ene ýokardan gelen karar. Biz hiç zat edip bilemdik, ýokardan gelýär şu zat diýip bar. Gatyp bolsa Doğru, ýokardan gelen karar. Yani her kime hakyny talap etmeýäne düşündirmeýär, ýokardan gelen karar diýär ýalyda. Emma hakyny talap edip biraz zalifler ede düşündirýärler mi kadýan meni? Bolly, onda Hem mesele direkt ýok. kella ana aýtdy öz agdy bilen. Men bilen mesele ýok, onsoň teret Adolf. Men kan uluruna medem zok berdi. Men hem ýa aýtdyma ileşler. Eger siz şu biziň etýän işimiz ýalňyş hataplan bolsaňyz, siz öz ýoluňyzy. Hem onu aýtmadan näme haber? Hawa, benim işkär robot derler düşünýän. Olaram düşünýän şu zatlar, yani her kime düşündirjek bir wagt gidip duran şuraya nerünçile diýen hakyny talap edýän adamlar gepini düşündirýärler, ýurdun daşyna da çykarýarlar, saklanýar. Ama tämler saklaýarlar her kim. Yani seni özüňem şeyle. Senem şeyle, menem şeyle, hemmem şeyle. Seni bir samsaga gepini düşündirjek bolýarmy? Ýok, bir akylly bir gelse şoň gepini düşündirjek bolýan var çek bolýar. Buram şey düşünler, men goňumda diýip aýtdym nälerini. Adolf, mesele ýok. Başlangyň Justin, aýdýar Justin. Aýony başlangyň wara bir 90% de hem sämeken şon boýnalmaly bolýarsa, şu nas illeşmede aýdýany dogry diýjek bolsaňyz. Hem säme gatkäne karanda bizde. Yok, hükman Justin sen demek gerek yok. Biz aýdyp bilýär başgaça nähil 90%'imiz öz hak hukuklaryny talap edenok. Ýa-da näde hak hukukyny talap etmeni bilenok. Mesela sen migrasiýa baranda ýanky aýdylan arzalar biz hiç ýerde şu adamlar ine ekrana çykyp arzasyny zaten görkezeni görmedik. Ýa-da köpçüligi çykyp şu adamlar näme? Soňky döwür kene, mesela öz kwartira oýunçy yanan adamlar var. Şolar TikTok'a çıkıp kağızlarını görkezýär. Ine men suutdan geldim zat diýip. Ana şu boýunça O da dogry. öňe çykýan adamlar ýok. Näme diýdiň Justin aýdy? O doğru. Men ýene aýdym näsem. Ha, bol aýdy.
Böyle Adolf sen aydı ver. Ne yapsa. Şahsına ayıp oldu yani. Şahsına aydança men ayda aynı fakat sözün cemleyança. Böyle Öyle. aydı ver koyun. Nemede Rusya'da Palina Luriyeli bir tehlikeli ayalmadı vardı. Ha Ondan o. şu Larissa Dolina deyip bir haramladı. 1 metre yukarıda yürüyen bir bağışı var. Şöyle kidat ediyor. Ondan sudum karar çıkarıyor. Larissa Dolina'nın tarafına karar çıkarıyor. Ne gözü? Orson ilati IQ'dan Türkmenimkiden has beyikte, has akıllı. Ondan şolorda da şuraya bak. Bana düşünüyor. Ondan neyme diye hakkını talep ediyor, çık ya TikTok'a çık ya da ya paylaş ya option kazan ya son. Yani halkım çıkıp aytmasa, diymese neyme de kim bilsin o? Yani çünkü korrupsiya da emme yerde biliyor. Yani haysi yurtta korrupsiya yok. Ha o 100% koşuk zaten yok. Sen aytyan 100% doğru. Türkmenler näme öz hakkını talep eden o meselesi olsa bir etmel fiyalak arza yazıp etmel fiyal hükümetle guruluşup mümkün hormat koyup guruluşup kan bir sen näme olara söýüp oturmagy gerek yok. Ine aýdyp plany. Men näme üçin ýurtdan çykyp bilemok? Ine men arza yazdım. Ana näme prokuratura karar çıkardı. Sen meni ýurdun içine bir kanun taklayan dip söýdik. Menler öz hak hukukyny talap etmeli. Eger etmese Adolf lalaşaýdy. Biz wara berde çykyş edip oturarmydym hiç ile kömek yok. Illeşler. Şoň üçin ýa aýtdym. Eger sizin pikirinizçe, men etýänim şu ýerde ýanlış bolsa, siz öz dogry ýoluňyzy saýlap, öz dogry ýoluňy saýlap arza ýazyp bileňiz. Öz dogry ýoluňy saýlap TikTok'da bar, çykyş edip bileňiz. Muňdan TikTok'da bar. Eger Türkmenistanyň içine çykyş etseňiz, siz arkaýyn aýdy beriň, ine men şu näme plany, wa şon meni halamok, ine mawtumly, wa men şonu halamok we şoň bilen goşulamok. Ýöne Türkmenistan hökümeti men ýurtdan çykyp bilemok. Gaýrat edip şol meseleni çözüm. Ine men dokumentler hemmesi düzü. Hiç ilak meni ýurtda saklamaga sebäp ýok zat dip. Ana şon ýaly hereket etse-de hiç ilak mesele ýok. Men pikirimçe Türkmen halky 100% dogry hereket etdi. Şu hawa şon ýaly aýdysmýal Adolf. Uluğuruna toğu, yöne köýje zatlar, ana şolar çözsegem gülýärlik ýaşady. Uly iş etdiňiz öyle. Ýende bir ýyllaşym diýär, matyňly 48 ýurda ruhsat berildi diýär. Ha, inde täzerk. Hawa Mary Jo. Hawa biz 48 sany ýurda vizasyz arkaýyn baryp gidip bilýäs. Ýöne şonu da men şu şahsy tanaýan adamlar bar. Şolar Türkmenistanyň içinde bolup daşary ýurda çykyp bilen oklar. Ana biziň gurrunymyz şo hakynda. Bolmasa illeşimiň dokumenti, vizasy hemme zady düzü priglaşen ya adam bar. Ýöne haçan şol aeroportda baranlar, aeroportdaky olara düşünür ýani. Ay agam sen ýurtdan çykyp bilen ok. Sebäbi ýokardan gelen karar. Onun şo hakynda gurulýar. Ondan sonra Adolf ýene bir zat soraýyn sende. Mysal üçin häzir biz öz Amerika daýradaky doganlarymyza zatlara seretsek de Kazakistan, Kyrgyzstan, Özbegistan, Täjikistan bar. Ozan şolaryň arasynda olar bar, azyndan bir 50-60 tane ýurda vizasyz öz ýurduna siýaset etmene mümkinçilik berýärler. Mysal üçin Özbegistan, sen Özbegistana barjak bolsaň ýalňyş bilen 139 tane döwletiň raýaty Özbegistana vizasyz siýaset edip bilýär. Emma Türkmenistana gelenden 0. Hiç bir ýurdun raýaty Türkmenistana vizasyz siýaset edip bilýär. Ana sen pikirinçe şol bolmalysy zat näme biz mihman söýerdämi? Ýa-da biz näme öz goňşularymyzdan, dogan garyndaşlarymyzdan kim ýerimiz barmy? Ýokmy? Bolmasa men kabul etýänim de illeşler şol Türkmenistandan bolan izolasiýa siýasatynyň bir alamaty. Biz onu ýalak bolmaly. Gaýta tersine biz şu daşary ýurtdan gelýän
näme turistlerden, adamlardan pul gazanyp bilýär. Şolar Türkmenistana siýasat edenne pul töleýärler. Türkmenistanda bolan bizneslerimiz, zatlarymyz şolardan pul gazanyp bilýär. Görüm, oňa dünýä adamyzy belletýär. Dünýä bir meşhur ýurt bolýar. Yani şoň üçin ýöne şonda da gynansak da biziň ýurdumyz şo ýol saýlamady tersine biziň ýurdumyz näme ýol saýlady? Hiç bir şo ýurdun raýaty Türkmenistana biýdesi siýasat edip bilemez. Ine şinýal. Adolf Gossok atlaň barmy? Näme diýär? Ya bahana gözlecek bolsaň de boýratda bahana tap bolýar, ýakaýsyn. Yok bahane däl. Eger wara Adolf menki ýalňyş bolsa arkaýyn ýüzüme goýup bilen ine magtumy sen aýtýanyň şu ýerde ýalňyş menne gowy düşündürüş bar diýip bilen hiç elek mesele ýok, arkaýyn kabul eder. Ondan wara seret Adolf eger şu hemme kısa değişli. Eger sizin pikiriňizçe men diýenim ýalňyş, sizin diýeniň dogry bolsa şonam suwda edip bilseňiz-de men efiriň öňünde hemme kişiden ötünç soran ne bağışlan ýerleşdir. Şu idealiýasiýa siýasaty gowda tekenip şu ötünç sorap bilen eger şonu suwda edip bilseňiz. Yo agam maksat senin ýalňyş diýdirmek däl. Göze sen ýalňyş näme diýen interpretaýa diýen o diýen. Bäri hemme zat deňeşdirilmekde. Göze bir adam bir sportda mysal getirenler. Ne sen bir täze başladyň diýerler, urşmana, kickboksa. Ondan seni konflaksiyonallardan çıkaryp bolan ara seni bir öňleşdirmeli, öňleşdirmeli bilýär. Türkmen halkym belki diýen seret. Ýat ýurtlarda şeýdip bir tejribe zat gazanyp, hasır güýçlenip, mental tarapdan, hemme tarapdan güýçlenip soň bir trampolin ýaly uçup bilme ihtimali barmy? Seret Adolf yok. Men pikirimçe eger biz şo aýdyşyň ýaly ütgeşmeler gazansak, kän bir uly ütgeşmeler gazanmaz, kiçi ýöneköý bir ütgeşmelerden başlar. Şoň üçin hawa şo kiçi ýöneköý ütgeşmeler görnüşini biziň zagran pasportymyzyň bolmagy, viza kartymyzyň bolmagy, şo arkaýyn ýurda girip ýurtdan çykyp bilmegimiz kiçi ýöneköý zatlar, uly zatlarda ki berde hiç ilek hökümeti çalışıp nemetsek bolanlyk ýok. Biz şu wagt hökümeti aýtýar. Ine biziň pasport meselemiz var we biz näme şu meseleni çözmek üçin siz gelip çözýäňiz ýa biz talap edip näme gowukdyryp başlar. Şoňa ýöneköý zatlar. Kän bir ertir Ýewropa. Megiçkaň agam sesin eşdilenakmy? Bolýar. Berde bara ileşler ertir biz Men çykaýda ýekizem. Bolýar. Ertir biz Ýewropa bolmaly, ertir biz Amerika bolmaly ýen gurrun ýok. Ýöneköýje bir näme özgekleri de bolşýaly, normal dokumentimiz bolsa, uly iş etdigimiz bolýar. Ertir dokýaşy ýa mesele ýok. Mysal üçin 2026-njy ýylda hemme Türkmenistan şo Türkiýedäki Türkmenistanlarda hemmelerde pasport bolsa diýse, uly iş etdigimiz bolýar. Kän bir hökümet hakynda gurrun ýok. Ýok, pasport şo Türkiýedäki illeşlemede pasport bolsa diýse uly iş etdigimiz bolýar. Şoňa ýöneköý zatlar illeşler. Kırgızlar ýaly asatlykda ýaşasak, ol wapşe näme düýşmede öýren arzumyz, oňa ýetsek daýan Allahan. Ýöne bara Muhammed şo kırgızlara seretýän olaň halka gat terbet talaplar. Olaň ýaşaýyşyna bir hile edebi ýaşaýyş bir däp desturlarym talaplar. Olar näçegede türkmen şo öz hökümetlerinden talap edip bir bet durýanlar. Hiç problemamyz aýsak hökümetiň özü çözüp bilmän gaçyp gider. Näme diýär? Ol kim düşündirip bilýär? Nirede düşünmedik ýeriň bar kebat. Eger efire gelip sorajak bolsaň arkaýyn rekbiyasy arkaýyn soraýarsan. Adolf, salam aleikum. Estilýärmi sen? Agam gowut sanakda garagymda taraşmatla.
Mümkin Wi-Fi'den barlak görämezem. Şunu gowdamalysan hä diye, ina VPN aýyrmalysan, onu aýyrma we hakyky dogry aýdym. No. Onsoň seret adof VPN ayırmak bir ýöne köý butawoýda. Sen näme VPN ayırjak bolsaň zat etjek bolan hukman mawtmaly näme mawtmalyny golleýän diýip oturmak gerek. Ýok. Gaýta arkaýna aýdyň näme mawtmaly erwede adam näme arkadaly hukumatyň men şol adam ýigrenýän. Ýöne gaýrat edip siz öz ýeriniňizden VPN-siz internete girmek mümkinçiligini döredin zat diýip baram. Kırgızlardaki yürek bizde hicen bolmadan. Lalaşamak illes. Men fikrimçe nesip bolsa bir ýyl bizem şolar ýalak bolar. Şolardan ösürsem. Sen wara, seredin. Men Hytaýda okuýaka men kırgız tanışlamam bade. Onsoň men hiç ýyl aýdyp bilemek şolar türkmenlerden bir üýtdeşik tapardy we olaň türkmenlerden üýtdeşik akyl we diýip bilemek ýok. Şolong etýän, şolong alýan derejelerini türkmenler alwan bilýär. Eger gerek bolsa biz şolardan has okap ýokary derejäne alyp bilýäs. Onu diýme, bizim olardan tapawdymyz ýok. Justin, Ýende bir video gördüm. O. WhatsApp'dan ýende bir video gördüm. Ay näme ölüňizinden gülýän, dertliňizinden gülme diýipdirler-de. Ýende doňar edýän menkä. Yo, Mariamsiz. no, estilä. Awa, estilä. Yo, bilenki doňana kenä näme, doňar ведущий. Awa. Mümkin. Bolýan ne tipada innikedek bir go internet düzetsek bolar. Senem garagandam şumat. Menmi? Adof men daşar ýurtda Türkmenistan'dan. Daşar ýurtda men. Haýsy ýurt agam internetine gowda ekin. Hawa. Gyna takda kiçinden bäri şu internet bir hili islan, oý bilmendim bäri. Yo, Türkde däl, Türkde däl. Yo, Türkde däl. Men aýdyp biljek adam men demokratik ýurtda, Türkden has erkin ýurtda. Ha. Düşünüm Täjikistanda diýen, bolan düşünüm. Ya. Ýöne bilýärmi illäşler şu turmuş diýen zatlar ýaman interesni. Sen var meni hin Hytaýda bolan wagtymda Türkçe barmagyny planlaşdyrýardym da. Ýöne Allah jan begenýän şu Türkçe barmadym. Eger Türkçe baran olaýsa menem ýoklardylar. Ay öyle. Ondan var illäşler şu inne ýöne köýdatlardan näme dip bilýäs. Şu bir giden daşar ýurtda işleýän studentlerimiz, taliplerimiz şolarda bir giden meseleler bar. Şu wagt gidip bilýän adamyz biz şolara da kömek edip bilýäs, dogrymy? Şolaň bank meselesi boýunça nädip arza ýazmaly, şonu öwredip bilýäs. Eger şolar arza ýazjak bolsa, şolar öz hakyny hukumy talap etjek bolsa, biz şolary öwredip bilýäs, sen nädip hakyny hukumy talap etme. Onsoň şolar näme öz howpsuzlygyny saklap bilerler ýa-da. Mesela menden sonra sana var kan bir illäşlerme edil şu wagt sen ýurdun içinde bolup hökümete garşyda çykyp oturmalylar ýa-da sen ýurda barjak bolsaň kan ýüzüň açyp çykyş edip oturmalylar. Sebäbi eger sen opozisiýa giräýsen beýle illäşlerme ýa-da sen ýoklarlar. Bize onu ýalydat gerek. Ýok, tersine illäş eger sen wara bir hereket etjek bolsaň mümkin näme? Bular bize garşy mesele ýok. Ýöne gaýrat etsen Türkmenistana bar ýa-da Türkmenistanda bolsaň, şu bank meselesini bizim talipler jemgyýetimizde çözmäne kömek et. Olara görköz. Sen TikTok'a çykda sen beýleki illäşlemede taliplere öz ýadan arzalan görköz. Ondan beýleki illäşlemeden senden öwrenip bara şu ýadan arzalan goşulyp biler ýalar, dogrymy? Eger sen Türkmenistan içinde tanış ýuristler bolsa sana kömek etjek. Ana olara olan kontaktlar, zatlar, taliplerimize görköz. Ondan beýleki illäşlemler näme? Sizinki al goşulyp şu arza ýazar. Şolam ýöne köý işler. Ondan illäşler şu arza ýazamazdan
sövmöň adamyň mertebesine zada degmegiň geregem ýok. Ýok, hormat bilen ine planif. Mysal üçin siz banka ýüzlenseňiz ýa-da hökümet işgärine ýüzlenseňiz, bir hormat bilen professional nehat ne gadrly plany men plany şu mesele boýunça ýüzlenýär we siz şu mesele näme ünsüňiz çekip çözersiňiz bildirýän hormat bilen mysal üçin mawsum yanvar aýynyň 10-y, fevral aýynyň 20-de şol ýalak. Ýöne wara illaşlar şo inni hak hukuk talap etmek temasyna gawatdaýsak mysal üçin ýa Adolf aýdyp geçdi şo orsetdäki kwartira bilen bolan wakany menem gördüm habar serişlerinde de. Oson bizim inni seredin bizim şu wagt edip biljek zadymyz ana orsor şolar öz hukuklaryny talap ediş näme bir depdesturyny talap ediş stilini talap ediş bir metodyny alyp Türkmen jemgyýetine boşuryp bilsek şolam uly iş etdiňiz. Hökman sen siyasat hukugyny talap etmejek bolsaň sen öz ýönekeýje hukugyny talap et. Sen näme şo bank kartyna bolan hukugyny talap et. Sen viza kartyna bolan hukugyny talap et. Sen öz grant pasport bolan hukugyny talap et. Eger häzir sen banka barsaň, olsa sen bank kart aljak bolýan. Ýöne bank kartdaky illaşlar sana näme 50 manat bersen, sen meseleňi çözjek gelýär. Ana şol hukugyny talap et. Eger sen pikiriňçe näme öz ýüzüň açsaň, oňsoň bankyň adamlary näme hökümet adamlary bilen sana basyş eder, sana ziýan ýetirer diýip pikirleseň illaşlar. Ýüzüň gizläp eder. Eger bolýa sen hope power diýsen bolýa, ona sen daşar ýurtdaky adamlara ber. Biz edeli sen üçin. Şo köpçüligi görkezeli. Ine planif näme? Mysal üçin Mar welaýatynyň Mar şäheriniň 3-nji şakamçatyna planif plany işleýär. Oson illaşlar şoňa sen 50 manat pul bermesen, şol sana hiç açanam näme? Bank kartyna bermeýär ýa işini döretmeýär. Oson işiniň gizlenip bilýän. Hani biziň prokuraturamy, biziň näme? Meclisin agzalary, halktan saýlanyp meclisin agzalary, olar nirät etýär. Näme üçin olar şu meseleni düzedeni ýa-da hormat bilen ýüzlenýän gaýrat edip Bar şäheriniň prokuraturasy. Ine şu meseleni ýüzlenip şunu gaýrat edip biz kösenýär. Şoň ýalak bir ýöneköý işler. Ýöneköý kiçik adımlar. Uly söze to bolar. Ay bolýa illaşlar. Menem Ersaryet wa aleykum assalam agam. Gowmaýa daýlan, jan haly gowmaý. Ersary, ýere şu wagt biz edip duran temamyz şu öz türk daşar ýurtdaky işleýän okuyan türkmen illaşlarymyz Türkmenistana dolanmakdan gorkýarlar. Sebäbi sen Türkmenistana dolansaň, soň aeroportda daşar ýurtda çykjak bolanda aeroportda seni saklap galmaklary ahmal. Biz şu hakynda gürleşýär. Onda illaşlar siz näme pikir etdiňiz şu mesele boýunça? Ertar, sen öz goşşakladyň bardyr. Mümkin sen tanışlaň şoň ýalak meselelere gawat bilendir. Ay, men pikirimçe wara gep gorkmaklykda da hiç ýyly gelen ýagdaýyna da geljegini görenoklar. O ýerde näme o ösüş bolsun o näet masal etlesin. O faktoram bolup biler. Awa. Justin. Dori mesem illaşmeňem häzir etmeli goýmaly zatlanmady. Eger sözüň soňlap aýtjak zatlanmasy aýt. Efiri jemläliň, oňa nesip bolsa geljekde ýene bir efirler eders görüşerse. Aýtjak zatlanbamy? Justin. Ay bolýa, onda illaşlar
Näme efire goşulan üçin köp sag bolun. Nesip bolsa geljekde görüşýänçek, gene nesip bolsa geljekde. Nesip bolsa, Şu guruldan bizi gene deder. Sag bol. nesip bolsa inşallah. Ay açacak atlama yok yani şu yere gatsyp adam mara beter bol ay yerim bitgedaydym da bolýar indi gerek. Näme açacak atlama gowy düşünýär nesip bolsa inşallah. Boldy. Bol sag bolun, daway.